Tanadyň meni? Men näme palçymy ýa Jelal Karydyr diýip pikir edýäňmi? Men Ahmet Begli. Ryž Kim? Ahmet. Ryž Ahmet. Tanamok-aý men wara. Sen ýalňyş adrese geldiň öýdýän. Ýalňyş adrese gelemok. Men Ahmet Ryžy tanaňokmy ýöretende? Ýok. Ahmet Ryž, Ryž. Begli, Begli. Aý ýok wara sen ýalňyşdyň öýdýän. Başga adrese Goňşyň sähne, goňşyň men. Başga adrese gelemok. Reis goňşy. Eje mende goňşy ýoga dogan. Haý seň doganyň sikeýin çagasy. Seň ejeňi sikeýin. Seň ejeň emjeňine Sen bak, sikeýin. sen öýe gel, seň ejeň siker men öýe gel sen. Men seň Seň ejeňi ejeňi dawno görkezjek sikdim seň bolýa. ejeňi. Seň ejeňi dawno sikdim. Bolýa. Sikdir şordan. Bolýa görersiň ony.